Salam hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizde Türkmenistanyň parlamentine kabul edilmeli kanunlaryň taslamasynyň düzülüş tertibi, olaryň deputatlar tarapyndan tasdiklanyş tertibi, ýagny şolary gözden geçiriliş tertibi soň parlamentiň dikkatine ýetirip kanun derejesinde kabul edilmegine çelli aralygy öz içine alyşy barada men siz bilen biraz şu meselede söhbetdeşlik etmekçi. Bilşime diýaly şol döwür Türkmenistanyň parlamentine 175 deputat bardy. Ol deputatlarym şol parlamentiň 11 sany komitetleriniň arasyna bölünşip paýlaşyp işlediler. Ol deň paýlaşyk ýok elbetde. Meselem iň uly komitet, parlamentdaki iň uly komitet ykdysady komitetdi. Sonra onun beýleki kiçiňrek komitetdim aýdaly şol Maya Medunanyň ýolbaşçylyk edýän medeniýet barada soň ýaşlar komitetdim şoňa goşuldy. Bir topar beýleki meseleler için alýan iň uly komitetleriň birim şol boldy. 40-dan owrak deputat gatnaşýardy. Iň kiçi komitetleriň birim ýokary sebäpde biziň ýaşlar komitetimiz boldy. Onuň hataryny ýalňyşmasam ýa 13 ýa 15 deputat bolup işleýärdi. Enne şol mesele mene parlament otur 175 deputat bular näme işleýär diýen sorag bardy. Näme etmeli, näde bular öz işini başlamaly, nämeleriň üstüne oturup işleýär bular. Meselem ene ýüze çykan bir aýdaly bir mesele bar. Ykdysady mesele bolsun, isle sosial mesele bolsun, ýa sunwat, ýa edebiýat, ýa ilim durmuşy, kynçylyk bolsun, ýa ýaşlar problemasyna degişli mesele bolsun. Indi şo barada parlament bir karar kabul etmedinden over ilkinji nowatda şol meseleni oturup deputatlar öwrenýärler. Meselem ykdysady mesele degişli bolsa, şol meseleni ykdysady komitetiň azalary, şol deputatlar oturup öwrenýärler. Soňra şonun şol öwrenen zatlarynyň taslamady diýär, kanunyň taslamasyny, ýani proyektini. Ondan şol proyekt beýleki 10 sany komitetlere paýlanýar. Şol 10 komitetiň içinde her bir deputada şol ýanky ykdysady komitetiň işläp düzen taslamasy eline gelip gowuşýar. Ondan her bir deputat, 175 deputat şol taslama bilen tanışýar. Ondan şonuň içine olar öz adynyň ýa öz komitetiniň adynyň näme goşup bolsa oturup öz aralaryna maslahat edýärler. Meselem ykdysady komitetden bir zat geldimi biziň ýaşlar komitetimizde biz oturup şol 13-15 ilk baştana özümüz okuyat, özümüzde gelýär personalny her birimiz şol komitetiň akly taslamasy. Ondan oturup şol bulary punkt sahypa üstüne adyr her bir sözlemine çelli düşünüp okap ondan pikir edýän şu taýda näme bar goşary ýa aýrary. Dogrymy şu kabul ediljek. Kanun bolsa halka döwlete näme bähwit berjek. Şunun aňyrsynda näme ýatyr şu kanun? Şu zatlar özüň personalyny deputat hökmüni özleşdirenden soňra ol ýa-ni sessiýa başlamadyň öň ýany komitet üýşýär. Ondan öz aralaryna maslahat edýärler. Şu kanuny biz razymy? Eger taslama, eger kanun kabul edilse biz hemmämiz şuna razymy dip öz aramyzda maslahat edýär. Eger razy bolsak, razy adamy men şoňa razy dip öz aranızda diýäňiz, ýok içinde biri, ikisi ýa 5 tane razy bolsa ýa pikirler çapraz gelse, onuň aýdýary ýok biz razydan şu komitet şu döredilen taslamany täzeden işlemeginiň tarapdary sebäp bir taslama gatyçyr diýip aýdýar. Soňra şu taslamany ykdysadyýet komiteti tribuna çıkarıp kabul etmek barada deputatlara yüzlenene ondan biziň ýanky ýaşlar komitetimiň adynyň haýsam bolsa bir hökmen başlygy da haýsam bolsa bir deputat çykyp aýdýar, hormatly deputatlar biziň öz komitetimizde şu taslamany ara alyp maslahatlaşdyk. Ýöne şu tarapy kemçilik
bir tarapyna beýle kemçilik bar. Şoň üstüne işlense ýaşy. Ýoksa mene bizine 13 deputatdan 10 kişi şuna razy bolup, meselem hana deputat Halmurat Söýünov razy der. Ol öz pikirini tribuna çykyp aýdar. Galanmyz biz razy diýip aýdy. Meselem. Ine şeýdi, her bir 11 komitetde şol ýanky taslama aýlanyp her sene özara maslahat edilýär. Soňundan şol parlamentin garamagyna berilýär. Näme karar kabul edýär? Ya şunu taslaman kabul edýärmi ýa-da ýok? Ine bir demokratiýanyň en gowy formasydy. Ýöne şonu biz dogry dürüst soňuna çeli ullanyp bilmedik gynansa. Nämeden başlandy? Bärde meselem ine ses verilşik barda, ses vermeliyada indi kim gollaýar, köpçülik gollaýam şonu ini ya gollanakmy. Niyaz gatı mekroyne diýdi. Meselem biziň ýaşar komitetimiz gollanakdysa, beýleki 10 komitet gollaýar bolsa, onuň ýüzi gura geçki diýerdi olaň ses beren. Indi şolar nädip kontrol etmeli? Edilen bir iş var. Her welaýetden, şuňky söz bilen aýtsak, öňkü söz bilen her oblastdan gelen deputatlar öz başyna gürmek edip oturtdylar. Garşykda 175 deputat garşyp oturan atdy. Her welaýetden gelen deputatlar bir çuňkda, bir burçda ýa bir orunda oturdular. Näme? Bir tarapdan bir gowy. Sebäp olar özara pikir alşýan adamlar hemmesi bir welaýetiň adamsy, öz etraplaryň hemmesi şo taýda jem öz kemçiliklerini bilýär ýa näme etmeliklerini bilýär, özara oturan ýerine de maslahat edip bilýär. Ýöne başga tarapy bardy. Indi şolaryň ses berilişini ýa şolaryň näme diýýäni gözegçilik etmek üçin şolaryň üstünden şol welaýet häkim oturdy, olam zalda deputat bar. Ondan ýokardan meselem Niyaz Faýdyýa o tribunada oturun. Hani gelin adamlar ses berelin onu o döwür başlan boli elektron knopka ýok basyp sanarýar. Hemmesi zat el bilen sanalýar. Ondan Niyazyň öz adamlary bar da geçip hani el galyryň kim bar 1 2 5 10 50 60 etip sanalýar. Ondan onu mekirlik bilen şol öz oblast ýolbaşçysy bar ýa welaýet ýolbaşçysy. Hani Kur'an Miras turýarynda ýa-ni oradypy. Han sana özüň küler näçe adam arazy, näçe adam ýalňyşdy. Ondan Kur'an Miras turýardy, serediýär öz deputatlarynyň ýüzüne. Hani kim separata için beren teklifini arazy ýa-ni arazylaryny el galyryň diýip. Ine şo taýda oturan mara welaýetinden gelen men onu mysalyk diýip aýdýan hemmejigem şol. İsle daşoğuzun kordun, isle levabın kordun, balkanın kordun, akalın kordun, tapağı diyor. Hersinin öz velayet yol başçısı var. Ine, bular ine el galırıya, oğlum sana otur, karşı saklananız var mı diye. Ondan ol gözüne seyredip otur da Kurban Muraşalı. Kim ona el galır? Yok. Taparatayız, marin kılır hem meseradı diye. Bolluğu tordu. Bizim oblastımızın kırık orlu yaşalı. Daha sonra edip gelýär, olar şey diýär, bular bey diýär. Bir şo taýda ýeme kaka başyrak bizim Balkanlymyz başlar, onum aýtmaly bolýar. Balkanyň iki deputat barda esasen çykyş edýän, şo geldi Mehmet Egdirov bilen men. Beg Mehmet ağa, Beg Mehmet geldi Mehmetov bilen başlar. Beg Mehmet ağa her gün ýa her de siyasiyede çykyş edip oturan diýjek wagt diýet, soňdan öz ýazgylaryny ýazyp oturdy, ondan köplen çykyş etmek men paýmy ýa-da bir kowlun bardy Krasnovodskdan rus ýigit, olam arasyna bir kerde padýaş köçen çykyş etdi. Ýöne men diýjek bolýanda Balkanyň gelen deputatlar, ýa saýlanan deputatlar o Puhanfa boýuna genakdy, onu aýtmak gerek. Onu özlerini dengligem gören aktır. Sebäp olaň hemmesi bilýär Puhanfyň nädip haýsy ýollar bilen şol parlamenta gelenini. Ine şonuň üçin ol adam näme diýdi, diýmedi, ol ses sanady, sanymydy, onu ünsürýän adamam ýok. Biz diňe gönüş şol tribuny ýa prezidium, şol prezidimde oturan Niyaz ýa-da Sahat Nepes Muratov bilen gönüş şol kontakta girerdik. Ses alacağım olsak, söz diyeceğim olsak, karşı çıkacağım olsak. Şoň üçin ýanky
Ses sanalya boli, ondan aýdýany 175 deputatyň içinde 160 razy boldy. Onusy saklyny 5 adam garşy boldy diýe. Ene wessalam şoýlan şol geçirilmediň şol geçirilmeli däli hasap eden teklifimizden o umumy ses berişikde ýitip gidýär ýa-şo tak gitdi. Emma kabir meselede yer depip yok şunuňyz bolanak diýip o tribunan bir ruhsat alyp çykyşydan ýerlemiz boldy da şonu deputatlar ay ne şu dogry aýdýar gelin han bir şuňa täzeden seredeliň diýip iki ýaka çykyş eden ene o ýerlerden gelen deputatlarymız bolupdy. Sag bolsun men olaň atdan şu mal aýdyp biljekler soň sanawyny seredende bir gün wagty gelir olarym aýdar. Hep wagtlar şol hiç bolman bütün Türkmenistanyň bahwidini gowrap bilmese de öz saýlanan okruguna adamlaryň kynçylygyny, ýagdaýyny, çözgüdini meselesini getirip ýokarsa we de goýan parlamente goýan deputatlarymız bardy. Isle şol daýhan bolsun, isle şol mallar bolsun, sagymçy bolsun, mugallym bolsun, edilip dozatdyr. Onuň üçin gömüp bolmaz. Ýöne olar şo bir gezeklikçi ýa iki gezeklikçi ýa-da şo diňe şol öz saýlaw okrugy bilen çäklenilerde. Biz bolsa ähli deputatlar bol bilelikde bütün döwletiň, ýurduň ykbalyny çözmek üçin şo tak ýygnan. Ine şol köp deputada şol ema düşünjäň ýetmezçilik edenem şo boldy da o pahirlan günäsem ýok köp berde sebäp näme ol sagymçy adam sen ertiden başlap deputat diýse ol benne ol fermada aksygyrdan maşa näme görüp dur. Ine ondan kanun bilen işleşmek kyn iş ýa-da olar. O depesinde de hana ol otayda etrawyň başlygy deputat bolup otyr, welaýatyň başlygy, oň ornmasary hemmesi deputat bolup otyr. Han olar sen ýok diýsen sen ýygyňa barýarkan mara ýetirmän senin ol otayda çar tarapdan dağlap aljak da olar. Men ol deputatlygyň ýagdaýyny düşünýän. Ýöne şular ýaly basışa, gysışa garamazdan mert bolup gerek yerine çykyş eden deputatlarymız bar. Daha şu taýda gözü ýaşly çykyş eden janarlarymız bar. Şu zatlara üns berin diýip, gaýrat edin, kömek edin diýip. Ene şular ýaly şertde kanunlar kabul edilerdi. Ondan şol niýazma gerek kanunlar ol başda öz isleýişi ýaly geçmän bökdenip başlatdy. Sebäp biz çykyşda uğradykda ýyglydyn. Ondan beýleki dymy oturan deputatlarym ekezlenip başlady. Olarym öz sesini iki ýerde, üç ýerde, o taýda, bu taýda öz komitetini aýdyp başlady. Bilim hopukdyran bolmaly. Saparmalat niýasy. O ýüzü gözünden boz ýaz bolup durdy. Çara bir söz artykmas çykdy. Gara deri basyp. Ene ondan şol ne hilem orada şol ilkinci nowatda şol deputatlar satın aljak boldy. Şu agyrly deputatlary ýa halkyň mesela agasyny alap biljek adamlar. Şoň üçin men aýtdym şol geçen saparky duşumda deme siz bilen töhbetleşligimde şol Begmehmet geldi Mehmetov barady. Şol şoňu ony gowaran üçin avtotransport ministrine karhanasyna ministr edip berilejek bolan döwleti. Şol agdyny ýumdurmak üçin şo wezipany hödürledi. Olam aýtdy ýok. Eger men premier ministr bolsam, bellensen şoňa hak saýlasam men işler ýokdum. Men o ministr wezipasini işläp ýurdun problemasy düzedýärler diýip aýtdy da göni ýüzüne. Ene şoň üçin şolar ýaly zatlar beýleki deputatlarydy hödürlenni. Şoň maňa da şol san. Meni ýanyna 3-4 gezek çagyrdy. 3 gezek kak menim 4-nji bolmagy mümkin. Şu her sapar çagyran aýdy halmaratsan, şoň jan sözi bar. Ýowşanjan eger şol jurnalistden çekinýän bolsa diýen ýerlerim bar. Onuň mediýatynda şol maňa oglanlar aýtdy diýär. Oglanlar diýenim şol ýeme ýanky KGB-niň işlerinde aýtan bir garyp ýaşaýan öýüňde bir ýydyly ýeme agaç ugajam ýokdy. Agaç ugaş diýen şol diwan kravat şo bolmaly. Ana men prezident fondumda näçe pul bar ýa-ni döwletim. Alby Orunu yok, separataj sağ olun, biz bir ente yaş maşgalı, yaş çatımcı, Hudaýa şükür, işler kadanar, özümüz hordal günümüzü şey edip, şondan sıpaylık bilen yüzü dönürdüm. Eger alayan bolsam näme bordan? Alana adamdan günahını ağlaya bolin kıvırla sonunda.
Şoňa ynanyp, şoň wezipelerine ymtylyp giden adam haýsy bir abray bilen şol wezipeden çekildi ýa ömrüni tamamlady. Hiç birisi. Absolut ýok. Şolar ýaly bolar. Ine ondan şol şol satyn almaň bir formasy görse şol men şol başbazarlar diýip bize şol at berdiler-de şoň içinde. Başlan. Ine şol satyn aljak bolup şol bir formasy diýip ine 90-njy ýylyň may aýynyň ýanwaryň 20-sine birinji emamyda geldik maslahatymyzy ýokary sowetiň açylyşyny parlamentin. Ondan soňra mene 4 ay geçmäke ine Ata Çarifi hökümet delegasiýasynyň başlygy meni bolsa ine şol ýanky düýün kaýdan meýatdan çykarmam. 9 klas bilimi bilen parlamente geleni parlament delegasiýasynyň başlygy edip Türkmenistanyň ilkinji daşary ýurda ugradylan delegasiýasy, ýagny Şweýçariýa döwletine, konfederasiýasyna ugradan delegasiýasyny Ata Çariýew şo hökümet başlygyny edip ugrady, menim parlament komisiýasynyň toporunyň başlygyny edip ugrady. Toporun. Ine. Ata Çariýewiň toporuny 4-5 tane hökümet işgär gerýärdi. Iqtisadiýetçiler bar, ýenesi bar, beýlekisi bar. Menin ýol başlygy edýän toporumy ýa ady ýadyma düşýärler aýdyp beren, o bira ol şo döwür Sovet Türkmenistanyň gazetynyň baş redaktorydy. Beýlekisem o ýema Türkmenistanyň TSPS ýadylarda şo döwür ýanky bir profsoýuz guramalarynyň başlygy. Abad Sahatowna Irzaýewa diýdiler. Ol girdi. Ondan ýema şol ýanky Kakaba Elyasov şol Sovet Türkmenistanyň gazetynyň baş redaktory, ene şol ady ýadyma düşdi. Şol ondan Abad Sahatowna Irzaýewa Mardan Margaretsen deputat saýlanan, ýok, Abkomynyň ýene bir deputat saýlanan Lagaşkyny diýip mogollum bir zat bolup işledi. Şol bar. Ondan ýeme bardy, näme aktrisa Jeren suratlarda adı bar, men soňra size görkezem. Şo bilen bizi hemmämizi ine şol Şweýçariýa, Zürich'e komandirovka resmi delegasiýa bol. Ine baramyzda şol Şweýçariýa konfederasiýasynyň başlyklary, ýol başçylary, premier ministri hemmesi şolar garşy. Olaň döwlet ýol başçysy 7 9 adamdan bar. Bütün hökümeti Şweýçariýa gaty geň almaly watandaşlar. O ödem Şweýçariýa döwletine 3 tane resmi dil bar. Şo 3 dilim islenlik regiona ullanylýar, den hatardy. Ondan bir Şweýçariýa baramyzda şol Ata Çariýew hökümet işleri bilen meşgul boldy. Başda şo premier minister bizi kabul etdi. Ine şolar ýaly işi barada özlerini gurulmady. Biz Ata Çariýew hökümet barada aýdyp berdi. Men parlamentdaky ýagdaýlary aýdyp berdim. Soň olaryň parlament ýol başçysy men bilen aýratyn duşup öz parlamentine gitdi. O taýda parlamentlaň zalyny olaň garaýan meseleleri taslamasy barada gurulmady, aýlanyp gördük. Olaň meclisler zalyny hemmejini deputatlar bilen girip tanışdyk. Bir topar zatlar şo taýda bir hepde bolduk ýalňyşmasam. Ýanymyz bilen ýene-de şol ýanky çeper döredüjilik bar, tansçylar, aýdymçylar olaram alyp gitdik. Olaram bir topar. Aýgara bir samolyot bolduk, bärden uçup baramyzy. Ene şo taýda Ata Çariýew eýam ol şol ýerleriň adamlaryň biznesmenleri gelip bizi zawotlary, fabriklary çağırdylar. Mene wagtym bolsa gitdim ol bilen, eger ýok men parlamentde işlemeli bolsam, onu parlamentde galyp Ata Çariýewiň öýüne giderdi bolar ýaly. Ýöne şo ýerde gatykan isleg bildirdiler Türkmenistan bilen ara gatnaşygy açmagy. Şeňmi? Indi biz ýa-ni ilkinji ädimi de şo Sovet Türkmenistanyň öz başlyk bolmagyny ädilýän ilkinji ýörjen ädimleriň biri şol.
ol Moskvadan ýanymyzda adam ýok. Biz hemmemiz Türkmenistandan gitdik. Hemmemiz Türkmenistanyň halky, ilaty, deputatlary. Şaňmy? Siz onu eýtmeler, beýtmeler, elimizden, yeňimizden çeken adam şol güller bolmady. Hiç bolmany. Ne meniň ýanyma, ne Ataçaryewçyň ýanyna gelen adam ýok. Siziň aýdýanyň ýalňyş ýa telegişe diýeniz. Ýok, absolutny ýok watandaş. Şoň üçin men şo bir hepde bolan wagtym şolaň durmuşyny başardygyndan içgin öwrenmekçi boldum. Şweýçary bilşimde konfederativ döwlet o taýda bizden etraplara bölünýär-de. Türkmenistan olara şu etraf adı kanton diýilýär. Şu kantonlara bölünýär. Her kantonyň watandaşlary öz kiçije kanuny bar. Özüň sadalaşdyrıp aýtyp öz konstitusiýasy bar. Öz büdjeti var. Şolaň her biri öz başda. Öz baýdagy bar. Gerbi var. Umum baýdak Şweýçariýanky var. Emma her kantonyň öz gerbi var, nişany var. Ine olar şol merkezi hökümete näme uğratmaly bolsa, uğratýarlar salgytlaryny zadyn. Galandan şu öz gazanan pullaryny öz emesiniň kantonyň öz etrabynyň içinde öz halkyna harçlaýarlar. Eger şol özüne bir zat ýetmeýän bolsa şol ya şu taýda köprü gurmalym ya ýol çekmelim ya ýene bir zat ullukan gurmuşyk bolsa onu merkezi hökümet şolary şu taýdan ferişte uğratýar. Şeýle bir baglanşykly gurulupdyr. Feredin 3 tane döwlet dili bar. Ondan dürlü millet ýaşaýar o taýda. Ýöne nädip şular agly bir ýaşaýar. Men şu zatlary biljek bolup, şolaryň şu her bir owasyny diýen ýar şolaryň deputatyndan haýyş etdim. Bolsa da men haýyşym ýerine ýetirdiler şol. Bir gün bir deputat men bilen ol kantony diýe ýa etrapy beýlek gün ýene bir deputat öz kantonyny görkezmän men bilen o başga ýere gidýär. Şo baryp aýlanyp şol ýerli häkimetiň nähil işleýişini şol hatda şol kitaplarynam açyp görkezdiler. Ine şu zatlardan bize girdiji gelýär. Ine şu girdijiniň ine plança emesini götürümini prosentin biz merkeze uğradýar. Ine şu galan möçberden bizine şulara şu kategori adamlary ýa karhanalary ya da ine bir şahsy hojalyklara gerek wagtyny ullanmagy berýär ya kömek edýär ine Berden Türkmenistanyň baran men üçin bir behiştiň döwleti şol. Hakykatdan hemme hakykatdan adam üçin diýilýän yer bar bolsa birinji men gözüm açyp görenim ýurdun daşyna çykyp SSR'ň daşyna görenim şol Şweýçary döwleti boldy. Ondan şol şu taýda aýlanyp dolanyp teredip bir şular ýaryp hyjyk döredi kalbymda beýdidim. Şoňur hiç bolmany 10 götürümün, 20 götürümün öz watanymyzda şu 5 ýylyň dowamyny ornaşdyryp ýetersek Türkmenistan gör bak nerelere ýeter dip Ataçaryewç bilen maslahat ederdim de akşamlaryna oturup. Haçan duşuklardan soň gelip ýatak jaýymyz Ataçaryewç bilen men şu bir otogda bolardyk. Sebäp men şol gysgançlyk edip bize her birimde otogum ýok. 2den 3den 4den ýerleşdirirler deputatlary. Anyň kimin şol 2 tane şol delegasiýa baş tutany bar, bir otogda bolardy. Ataçaryewç diýer wagt janyny şu oğlanların eline urmasala böyle alıp çıkar. Ana şumal men bilen şol paxta diýdi, beýleki diýdi. Şu aýdan ähir öňümçiliklemedi. Almagy höwesek Şweýçariýanyň bir näsmeler bar. Näçe diýse maýa ýatyrmagy bizde mümkinçilik bar. Eger bizi çağırsalar şu taýda biz mailnamany ýazalyk ol çekelip Ataçaryewç aýdypdyrlar da. Men ýanymda daýdylar bar. Ýöne köp ýerde özü gitdi-de. Ene şeýdip biz ýygymize dolandyk şo taýdan. Ýöne dolanmakat şol Şweýçar gaziýatlary ýazdylar da ömeden Türkmenistanyň ikinji adamy Şweýçariýa bize geldi. Öz başlyk ene şular ýalyk dip Moskwadan Bidin ýa Ayratin ilen ýaly görnüşdi. Ine olam soň baramyza başyna ýetdi şunu şu gaziýatlarda ýazylan zatlar. Niyaz şunu görüpçilik edip, gorkusyndan ýana Ataçaryewç birden elinden wezipesini alaýmasyn diýip. İkinji bolan adam erti belki bugün ikinji adam erti birinji bolardy. Men begenerdim şol bolsa Ataçaryewçyň o durmuş tejribesi ullukan.
Ol adam şol hakikat Türkmen adamdy şol öz watanyna hyzmat etjek. Aýtdyma geçen tapar şol 3 milyard dolara Ataçarys Moskwaň bokurdugynyň gaňryp alyp Türkmenistanyň gaznasyna getirende şol 3 milярdyň ýeke köpügini gymylatman şol 3 milярdy alyp Germaniýanyň Deutsche Bankyna goýdy Saparmurat Niyaz öz adyny. Näme üçin? Aytan kynçylyk çykanyny men özüm alyp goýar, goý men adymda dursun şol ygtybarly bor diýip 92-nji ýylda eýam men ýurdun daşyna çykandan soň eden ol ýemesi. Deputatlaryň gözüne çöp atyp. Hana deputatlaryň bolýar diýip ses berdi. Ene şol dolanyp gelse Şweýsariýaly mesele gelemeden soň deputatlaryň öňüne çykyp komitetlerde, beýleki ýerlerde ine aýdyp berdik. Ataçarys hökümet duşugyny aýdyp berdi. Men parlamentde aýdyp berdim. Ine şolar ýaly ýagdaýlar bar, ine şolar ýaly duşuklar boldy, ine şolar ýaly netijeler bar. Eger biz Şweýsariýa döwleti bilen ara gatnaşyk tapmajak bolsak, şolar ýaly mümkinçilik gören bar diýip. Ondan şo ýerde aýdylan zatlar, ondan men halka da duşuklarymda da aýdyp başladym da. Deputatlyk öňünde. Eger biz konfederativ görnüşini, nusgasyny, Şweýsariýanyň nusgasyny biz döwletimiz gurnasak, kän bähbitli boljak diýip aýtdy. Näme üçin? Bizde şol döwür ýalňyşmaýan bolsam 68 san raýon ýa-da etrap bardy. Şäherler bilen bilelikde alandy. Ya 68 sany emewady etrap bardy, hem 12 sanyň 11 sany şäher bar. Men aýtdym şol bizim şo Türkmenistan şol döwür oblastlara bölündi. 5 oblast, ýa-ni 5 welaýet. Ondan men aýtdym, näme gerek şol etraplar bilen şuňky dil bilen aýdymyzy merkez ýa-ni Aşgabatyň arasyny bize oblast ýa-da welaýet düzümi gerekde. Bize aramızı yankı bir tercümesi gerek gel merkez bilen etrafın arasında. Gelin şol Şweýsariýada kıyaly her etraf öz gazanany özüne goýsun, şondan merkeze näme tölünmeli bolsa şoň salgydyny merkeze uğrasyna galyn zady özüne gerek zaatlary karşılasyrlar. Ola ýerde oturan adam, ola bilýär näme gerekdigini özüne. Ene şey diýip çykyş etdim, deputatlaryň gollany boldy, muňa ene gulak gawardany boldy, emma garşy çykan ne hökümet. We nähir ol welaýetlerde oturan yüzlerçemi, müňlerçem her welaýetde oturan ol ýal ýagylary bar, işetmän ol bu kagyzy bu taýdan alyp otap goýup, ene etrap bilen Aşgabatyň arasyna ene ganatly garynja ýar semire otururlar. Olar ne işinden diýinjekde eger men diýen teklifim geçdi. Men diýen teklifim geçdi, Türkmenistanyň büdjetini näçe milliardlap şol döwrüň rubly manady taksitlanjak, ekonom boljak. Ýok, ine şondan soň bular gorkup başladylar hakykatdan halkynynsa şon şey delliýse ine boljak zatda. Näme üçin her etrafyň ýa-da öz nişany bolmalylar. Oy birini möjüň emesi şekil bolsun, beýleki de akýalygyň emesi bolsun, beýleki de ýene bir zat bolsun, birini ýene şekil bolanda da öz nişanlary bolup bilýär. Hani näme üçin ol özüne Niyaz 5 kelleli burgudy goýdurýar, özüne standartly prezidentiň nişany. Näme üçin gidip ýatan etrap özüne nişan goýup bilmeýär, alyp bilmeýär. Ne? Şu zatları halka çıkarıp başladım bolsam, menden diýilmeň uğruna ymykly çıkıp başlady. Gördün bir hajyk edip, o menin o daşary ýurda uradyp, ya ene bir pul hödürläp, ya diwan kravat hödürläp satyn almajağını dogry göz ýetirenden soň men kaçyma çykdyrardy. Ene 90-njy ýylyň maý aýyny şol ene ýa-ni Şweýsariýa gidilenne görülen zatlardan çykarylan netijeler, alynan tejribeler şeýlerek boldy. Soň şu barada ýa-ni Şöhrat Kadyrowyň häzir men kitabym görkezdim. Ene исторический словарь diýdi. Tarihi sözlük 1-nji tomyny şol ýörýär, şol taýda 269-njy sahypasyny bir sahypany ine maňa bagyşlap ýazypdyr. Ine şu taýda Halmurat Saýynow diýip bar. Şol men şol döwür sakalladym da Moskwada kam. Ine
Şu taýda Şöhrat Kadir ýanky aýdan sözleme tasdiklama getirýär şol Şweyçariýadan dolanyp gelenine. Ene şol konfederativ döwletiň gurulmagynyň tarapdary bolup Halmurat Öýünp çykyş etdi diýär. Howa men halkyň önünde parlamentde bu meseleni giýýän adam däl. Men halkymyzy, watanymyzy gowusun etjek. Aňsady netçe adamlar horlanmadyar. Näme gerek? Men häzir şu Türkmenistana gaýdyp bardyk. Ýene-de goýjak şu meseleni. Gerekmi bize welayet strukturasy? Näme gerek bolar? Emmes para hor otaýda oturan. Şol para hor bolmanady merkez bilen, Aşgabat bilen ol etraplaryň arasyny araçy gerek gäle. Hemmemiz birine şular ýaljak ýurdun içinde oturan adam. Temboli häzir şu man elektron döwürde elektron döwlet gurjak bolup dur. Elektron hökümet gurjak bolup. Bize oblast strukturasy näme gerek aslynda? Ine şonu aýtjak boldum men watandaşlar şu ullukça. Seretin özüňiz oýlanyň, näme soraglaryňyz bar bolsa şu parlament barada beriň, men size başardygymdan, ýetişdigimden hökmen jogap berer. Sebäp bu zatlar bilmek gyzykly, gelejegimiz eger şol islenlik guruluş bolanda da parlamentiň öz hak hukuky bolmaz. Isle parlament respublikasy bolsun, isle prezident dolanlyşyny saklap galsyn adamlar ses ber. Ol halkyň emesini çözgüdüne bagly meseleler. Menkede. Şoň üçin oturuň, oýlanyň, seredin, pikirleriň haýsy bolýar özüňize. Bolýa onu şu ullukça sag oturuň, saglykda görüşelim watandaşlar.